Owalky soragymyz şy, Ahun aga diýýär, biz seň gürrüňleňe gulak asýas. TikTokdan-da gulak asýas, Ýutubdan-da gulak asýas. Başga ahun mollalaryň-da gürrüňine gulak asmaýan-da. Ýa türkmen ahunlaryň gürrüňi-da. Ýöne diýýär, sen adamy gaty gorkuzýarsyň diýýär. Allatalaň rahmatyndan-da aýtsaň aýtýarsyň, ýöne Allatalanyň azabyndan-da aýtýarsyň. Gaty, gaty gorkuzýarsyň diýýär. Adam orta arada goýýarsyň diýýär. Türkmenler üçin adam oda goýýarsyň diýýär. Onda men oňa diýdim, o şuny aýtjak bolýar-da, Allah Taala Erhamur Rahimin diýýär. Mähriban terini mähribanan diýipdir Hudaý Taala özüne. Eneden 70 barabar rahmaty giň Allah Taala. 70 diýerleri ýöne 70 däl-de, arap dilinde 70 diýerleri ýagny endazasy ýok. Bi haddu hasr, aňrybaş mähriban Allah Taala Jelle Jelaluhu. Şu şu gadar mähriban bola-bola ýene-de şu öz bendesiniň otda ýanmaklygyna, hemişe ýanmaklygyna razy bolarmy diýýär-de. Men Allah tebarek we taalaň jogap berdim-de bende, Allah tebarek we taalak diýdim, hemçenek özüne Erhamur Rahimin diýipdir, Gafurur Rahim diýipdir. Şoparam Allah tebarek we taala Wallahu azizun zuntigamdy diýipdir özüne. Men intigam alýan diýýär Hudaý taala. Allah tebarek we taala men intigam alýan diýýär kimlerden? Öz duşmanlaryndan. Onsoň Hudaý Tagalaň rahmaty beter giň. Ýöne kime giň? Inne rahmetallahi karibun minel muhsinin. Bişek Allanyň rahmaty karibun ýakyn. Kim üçin? Gawy adamlardan üçinmi? Fakat gawy adam däl. Karibun minel muhsinin. Gawulyk etýän adamlardan üçin diýdi Hudaý Tagala. Bir gawy bolmaly, ikilenji gawulygam etmeli. Diňe özüň gawy bolmak däl. Minel muhsinin diýipdir Hudaý Tagala. Lillezine ahsenu fi hazihid-dunýa hasene, Gawy bolan adamga şu dünýede gawulyk bar diýmäpdir Hudaý Tagala. Lillezine ahsenu, gawulyk eden adamlara şu dünýede gawulyk bar diýýär. Özüňki hetmen gawy bolmaly ki. Fakat özüň gawy bolmaklyk we Allah Tagalaň bendelerine gawulyk etmeklik. Özüň diýanata gawy paýbent bolmaklyk, başgaki bendeleň-de diýanata gelmekligine sebäp bolmaklyk, diňe gawy bolmaklyk däl. Onsoň Allah tebarek we taala şu wagt pak kelamyny okaýaňda, şu Kuranmy, Kuran tesewwür edip okaýaňda dodagyňy dişletýär. Imanyň bar hem gyllaryň syh-syh bolýan wagtlary bar. Gaty ýüregiňi howp çürýän zady bar. Allah Tagalaň özi gorkuzypdyr. Ha, ol Allah Tagalanyň özi özi gorkuzypdyr. Ellezine kezzebu bil kitabi olar ki biziň kitabymyz Kurany inkar etdiler. We bima arsalna bihi rusulana ol bir zady ki biz pygamberleri iberdik ki şoňa şerigat diýerler, din diýerler. Şony inkar etdiler, namazy inkar etdiler, hijaby inkar etdiler. Ady musulman bola bola. Kurany inkar etdiler. Hi? Allah Taala näme diýýär? Fesewfe ýa'lemun. Ine ýakynlykda bilerler diýýär. Näme etjek ýa Allah? Allaň gahry-gazaby gaty güýçli. Izil aglalu fi a'naqihim wes-salasilu yushabun. Izil aglalu ol wagtyky aglal towuklar-da, ýagny bokurdagyna demirden bir zat geýdirýärler-ä. Türkmençe näme diýerler şoňa? Gallada bar-a galla, itiň bokurdagyna bila teşbih bir zat geýdirýärler-ä. Izil aglalu fi a'naqihim şo jähennemiler, kafyrlar, imansyzlar, ýa ady musulman bolup bila nisbet imansyz geçenler, şolaryň bokurdagyna Hudaý sebäpli näme okajak diýýär? Izil aglalu fi a'naqihim boýunlaryna jähennemileriň hemmesine demirden diýýär, şeýle diýýär, uýan geýdirilipdir daşyndan diýýär. Ondan soňra, towuk diýdi, hawa. Wes-selasil, zynjyrlar bar diýýär, aýaklarynda. Näme etýärler şo bilen? Ýushabun diýýär, Hudaý taala, çekýärler diýýär. Nirede çekýärler? Otuň üstündemi? Suwuň üstündemi? Takyr ýerdemi? Ýok. Fi hamimin diýýär Hudaý taala. Fil hamim, lap lawurdap duran oduň içinde şeýle çekip gaýtýarlar diýýär. Ýöne aýagyndan süýräp çekip gaýtmaly däl. Hawa, nähili çekýär diýýär? Ala wujuhihim ýüzünden çekýärler diýýär. Ýüz tüýlenip gelýär diýýär-de. Fil hamimi. Ondan soň hem summa fin nari yusjarun. Şo ýagdaýda bolup kebap, oduň üstünde kebap etýärler diýýär. Şeýle Hudaý Tagalaň azaby güýçli ýagny. Wellezine keferu lehum naru jehennem. Allah Tagalanyň dinini inkar eden adamlar üçin näme bar? Naru jehennem, jehennemiň ody bar diýýär Hudaý Tagala. Bu dünýäň ody näjire? Şu dünýäň odundan 70 barabar gyzgyn diýýär. Şu dünýäň iň ki güýçli ody näme? Demir gaýnatýar-da. Demir gaýnaýar müň derejede bilýäňmi? Jähennemiňki şu dünýäň odundan 70 barabar gyzgyn diýýär. Pygamber Hudaýdan bir hadysynda näme diýýär? O dünýedäki ýanyp duran adamlary şu dünýäň oduna oklasaň uklarsyň diýipdir. Uklar diýipdir. Şejere güýçli diýip. Wellezine keferu lehum naru jehennem olar ki kafir bolup geçdiler heleýlerden erkeklerden naru jehennem jehennemiň ody bar diýýär. Şo jehennemiň iň ketek ody nirde kimiňki? Şo la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýip imansyz geçen adamlar bar. Namazsyz geçen adamlar bar. Şerigaty inkar eden adamlar bar, masgara eden adamlar bar, şu jähennem iň kete şolaň hodur diýipdir. Wellezine keferu lehum naru jehennem kafirler üçin jähennemiň ody bar. Şol lawurdap duran oduň içinde la yugza aleýhim feýsele edilmeýär. Feýemutu ki ötülde diýýär. Ölmek ýok diýýär ýagny. We la yuhaffefu anhum min azabiha azap-da hiç azaljak diýýär. Şol artyp durjak, artyp durjak diýýär. Kezalike nezzi kulle kefur. Ozam şol lawurdap duran oduň içinde milliarda adam bar, şolar ýalbaryp doga etmän durýar diýdi. Kime? Hudaý Tagala. Näme diýerler? Ve hum yestarihune fiha Rabbena ahrijna na'mel saliha. Ýa Rabbi Allah çykar bizi şu otdan, şu jähennemden otdan çykar näme etjek? Na'mel salihan gaýrellezî kunna na'mel ýa Allah geçenki işlerimizden toba näme eden bolsak ýa Allah biz indi gowy iş etjek diýip aýtýarlar diýýär. Şo tada adam näçe ýalbarar bilýäňmi? Adam şo tada näçe ýalbarar? Käwagtlarda men şu hyýabanyň ugrunda barýarkam, özüni saklaýan wagtlary bar, hiň papagyny döndügim pul polisde-de. Oňam başga adamlar saklap dur-da, iki elini asapdyr maşynyň barahym gapynyň ujundan. Kellesi-de barahym polisiň barahym maşynyň kellesiniň içinde bir ýalbarýandyr şoňa. Bir ýalbarýandyr şoňa. Şonda kyýamat ýadyma düşýär. Adam şonda näçe ýalbarjak? Jähennemde adam nähili ýalbarar? Jähennemde şeýle doga etýärler, çykar bizi şu otdan. Näme etjek? Gawy iş etjek diýip aýtýarlar diýýär. Allatagala näme jogap berýär? Hä, şeýlemi ýa bendäm, beýdimi ýa o tada, o tada diger rehim ýok. Ewelem nuammirkum ma ýetezekkeru fihi men tezekker. Hudaý Tagala diýýär, Aýa biz size ömür bermedikmi? Şu gadar ömri ki siz jobran etjek bolsaňyz jobran edip başarýarsyňyz. Hä, jobran etjek bolsaňyz jobran edip başarýarsyňyz. Wa kad jaakumun nezir. Size gorkuzýan geldi. Ine, sakgalyň agaryp barýar, ha şi gorkuzýanlaryň biri şi. Hemsaýa dogan-gardaşymyz ölýä, gorkuzýanlaň biri şi. Tamam gorkuzyp durly sen, ola-da gitjek, biz-de gitjek bilýäňmi? Elan näme? Faduku, baryň jähennem bilen bol diýýär Hudaý Tagala. Hiç nejat ýok, ýok diýip bilipdir bilýäňmi? Onsoň şu taýdan görýä, Allah Tagala Arhamur-Rahimin. Ýöne Allah Tagala gahry-gazaby-da güýçli. Hawa. Udhulu fi nari jehennem halidin onda hemişeki jähennemde ýakjak diýýär Hudaý Tagala. Hawa. Al-ýewm nensakum şu gün Hudaý jähennem ýeri näme diýýär? Ýatdan çykarjak bu sizi diýipdir bilýäňmi? Eýni bir köneräk paltaň bolar, amalyşyny oklap goýberersiň. Bir wagt gapydan biri gelýär, palta atdy. Aý, bilemag-a-da, bir eli okladym, ýatdan çykarypdyryn-da küllen. Külen ýadyndan çykarjak Hudaý Tagalaň ýadyndan çykjak zady ýok hiç bir zat. Ýöne näme, şuny düşündirjek bolýar Hudaý Tagala ki, küllen rahmatyndan daşladyp barsan, Alla şaly bir ýanyp dur-owy, bagyryp dur-owy, bir zat edip dur, a sen indi adam boljak ýa. Onsoň şonda jähennemiňde porum-porum azap bar. Ýusabbu min fowki ruusimul hamim. Şol lowurdap duran oduň içinden depesinden gyzgyn suw guýarlar diýýär adam. Nagadar adam gygyrar bilýäňmi? Onda bu jeset boljak ýa ki? Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Ohot dag ýalak fakat jähenneminiň dişi boljak diýdi. Şu bir däne diş bar şeýle. Şu Ohot dag ýalak ulakan heýkel başga bir heýkel berjekler bilýäňmi? Şu depeden diýýär gyzgyn suw guýjaklar diýdi. Ha, şeýle bir gyzgyn suw garyndaky zatlaryň hemmesi diýýär erip diýýär Iriň bolup, çirk bolup akjak, beýläk gaçyp, şeýläk gaçyp, hol, jähennemiň kenaryna baryp-da çykjak bolanda, Uaidu fiha, ýaňy yzyna urýarlar diýýär. Şo gadar naumyt edilýär, bilýäňmi? Onsoň şo taýdan Hudaý Tagalaň rahmaty giň ki, ýöne rahmaty kime giň? Imanly adamlara giň. Imanly geçmek gürrüň. Biz şu öz musulmançylygymyzda bir ulakan aldanan zat näme bizi? Aý, biz Lä ilähe illallah diýdik ahym, Muhammed Resulullah diýdik. Diýdik, Allaň fazlyna salyp diýdik. Dünýä gelenimizde azan metjit bilen biz dünýä geldik. Muhjak ýeten musulmançylyk. Eger şu muhjak ýeten musulmançylygyň gadryny bilmeseň, ertir kyýamat gün bara ýehudilerden etek bolýar. Mesihilerden etek bolýar. Mejusilerden etek bolýar. Butperestlerden etek bolýar. Ateistlerden etek bolýar. Näme diýip? Olar kabul etmäpdirler, biz kabul etdik bilýäňmi? Onsoň şeýle aýdym musulmançylyk ady aldanmaly däl. Soňuň haýyr bolmaklygyny dilemeli, istigamat dilemeli. Ha, iki iş etsek biz inşallah uzak gideris. Birä doga edip gezmeli. Ýa Allah özüň soňuňy haýyr edewür. Soňy haýra döwür. O bir näme? Gawy adam bilen oturyşmaly. Gawy adam bilen gatnaşmaly. Käwagtda men öz bir tejribäm bar, sünnetde ýok zady, ýöne men awwaldan kän peýda gördüm, bilýäňmi? Bir zatda men kän peýda gördüm, käwagt bir has muşkilat düşýär maňa. Oň şeýle Kuran anasyny açýan, ýa Allam hidaýat etçi diýip. Istihara däl, çyndan hidaýat dileýän-de. Owalda o şirek maşyn girmäkämde şo kän sebäp boldy maňa. Bir zat açaňda, şu dogry özüňe gelýär-de. Oň käde-käde gaýgy etýän, şu hereketi gaýgy etýän, şu bolup ýörşümizi gaýgy etýän, ýa Alla, şuň yzy niräk barar şuň diýen näme bilýäňmi? Şuň yzy niräk barar diýen. Şu wagta çenli dört tarap men açamda diňe birtçe ýer geldi şonda. Dört tarap diňe birtçe ýer gelýär. Niresi saçlamaly ahyryn? Birtçe ýer gelýär. Näme gelýär bilýäňmi? Asa rabbukum en ýerhamekum. Umyt bar Rabbyňyz Allah size rehm etsin ýöne we in uttum udna. Allah siz öwrülseňiz biz de öwrüleris diýýär bilýäňmi? Hudaý Taala siz öwrülseňiz biz de öwrüleris diýýär. Hem bir tarapdan umyt berýär Hudaý Taala, hem bir tarapdan gorkuzýar bilýäňmi? Onuň şu taýdan şu iki zat biziň ýüregimizde bolmaly. Ede-ede Allahyň rahmatyna Ede-ede amallary gorkup gelmeli, kabulmyka, kabul dälmika, günä eden ýerimizde Allaň rahmatyna ýagyşmaly. Günä etmeýän ýok dünýede bilýäňmi? Her kimde bolýan zat çalamjak dolanmaly. Ozam şo taýdan bu soragyň jogaby hawa, Allataň rahmaty beter giň. Ýöne imanly geçen adamlara giň ýöne. Eger şundan sag-aman iman aşyrmasak, imansyz Hudaý tarapyn gidasak, o taýda rahmat diýen zat ýok. Şony Pygamber Hudaý salam aýdypdyr, adamda dört form diýipdir. Biri musulman dünýä gelýär, musulman dünýeden gitýär diýipdir. Biri kafir dünýä gelýär, Kafir-da dünýeden gitýär diýipdir. Biri kafir dünýä gelýär, musulman dünýeden gitýär diýipdir. Biri musulman dünýä gelýär, kafir dünýeden gitýär diýipdir. Kim aýdypdyr şuny? Pygamber Hudaýtalam aýdypdyr, bilýäňmi? Mabada biz şolardan bolamaýly, ebedi bir zindigi bar diýdi. Hemişe. Hemişeki ýaşamaly-la. Allah Taala ebedi, biz hem ebedi, ýöne biz olaýdan olaýa geçirjek diýýär. Onuň üçin zaten amal edip umydwar bolmaly-la. Amal etmeli. Pygamber Hudaýtalam näme diýýär? El-keýisu men dâne nefsehu, akylly adam, akyl denen ol bir adam ki, amal etsin, şerigata görä özüni düzsün, we amile limâ ba'del mewt, şerigat soň dünýeki soňra ýaşaýşyna am näme etsin diýýär? Şerigata görä amal etsin diýýär-de. Özüni teýýarlasyn. Akylly adam şo. Öz nebsini döwýär Hudaý üçin, şerigata amal etýär. Wel-ajizu, akylsyz adam kim? Akylsyz zenany bir aý, men ittebe'a nefsehu hewâhâ, haý-höwesiniň yzynda, halanyny geýjek. Halan jüresi reňk gurjak, halan toýuna barjak, halan ýere gitjek. We temennä alallah, Hudaýdan nähä umydwar-da bolup ýa diýýär-de. Ha, bir gürrüň aýdaýyn, şundan şundan geçeýin we-de, biz şu wagt namaz arada bir zat oky, tutýas, demme çekýäs-a, şu äsil şde, şeými? Äsil günäden gaçmaklyk, äsil günah kebirden çykmaklyk. Şu wagt ama sen öz ogluň bar, bäş ogluň bar. Sen şu bäş ogluň seň diýeňde etse etýä. Emma seň tersiňe-de gitýä. Sen şoňa näme diýersiň? Bu dogman galana ynam ýok diýýäňmi? Ynam ýok muňa diýýäň. Emma ýok, seň diýeňe dik gelip ýa saňa ters-de, döwük geljiräk, ýoňa saňa ters-de ýöne. Ýöne hanam janam etýäň-da, şeýle dämi? Öz ogluň şoň şeýle dämi? Sen ogluň şoň seň diýeniňi edip, seň gapdalyndan tersiňe gitjek bolsa, muňa ynam ýok diýip dursuň. Biz-de Allatagalaň bendigisine şo jüre bolmaly. Kän tagat etmeseň etme. Bäş wagt namaz jamaat ol okan zat. Kän nefil okymysaň okyma. Kän zikr etmeseň etme hi. Kän Kuran okymysaň okyma farazen. Ezafa. Emma günahany kebirelerden çykmaly. Kebire günahlardan nafermany şoň yzy höwre gaty hatar ýetýär.